I'm like Chipos, man. I got this, yeah. Men alayda. Näme? Men alayda diýen. Oy. Sen ýaşyňa seret, men ýaşyma seret. Däli men beýme bilen surat alay diýen, gel. What? O? Sen näme o çaýdan bäri ýazaň o? Sen durmuşa çıktın ha? He, yine men unakara. Bolya. Bolya dur ärin kaçan gele işten dur. What? Ha? Bar oğlum nomunu alıp kaçtana bar. Koydun numarını mı? Ava. Miseli o var. Bar. Ağım. Alım. İne. Ağla çık koyun lakin alındım. Ben alacağım. Doktora? O. Selamünaleyküm. Anda şükür goýmaya diýeň. Awa, şükür goýmady. Awa, ýanyňyza geldim bol. Men iş wagtymy oturan Türkistan. Yo, bolya. Şunu okap bereň, kyn görmedim. 1 kilo kartoşka, 1 kilo soğan, 1 kilo käşe, 1 kilo tüy, biram atym çay. Bol, düşündim. Sağ olun, tarih alkan. Komşulukmy? Hawa, markete geldim la. Öýde kim doktorlar produktlara doly. Hatyna düşünem o. Hakyrda diýýär, düşünýär, adam düşünýär. Ruhtan açma brat. Ruh senden açtım. Bir gün men taksiste etdim. Pulunu verip minmedim. Men Alfonsor halamok. Nämerikli işli konkurensiya. Bir gün men bir ýerik barıp kofe içdim. En notaýdy meşhur kofe. Ya tazakla bolmasa ýadymdan çykar. İşemez. Ýatan öküze sygar ýok. Geçir dok geçir. Kırık geçir o görmü. O avay façeklerini hunjallar, rahmetçek o goda düşmel bolýada. Görýärden soňra çenni bolýa. Kamera. Mehruan ilimize ulu bayramları toyu ulaşar. Yine bu dostumuzda da geçirdik gol bir yağmur sırap geçirmen görüp like basacak ve pot edecek gibi görüp atıyor. Sizin için onunla oğudan aydınlar bilen devam ediyor. Aytın alacak. Ay getir şunu. Ne için kapağı ettin? Qadı torma kaçıp geçeceğim. Hava o bir demleyeceğim. Boşluk nesibeli haylandır kutlu bolsun yeni jemine kowuşur ya. Tutup gene şatlyk bayramany dowam et. O canım. Salam gowmy. Sen may geçen tapar aydamda düşünmedin mi? Ýa aýtmaň sen. Sen öldürmüşsün men bilen ýalyp berýärmi? Awa. Men elmi dama, ýüregime görä, pelime görä, niyetime görä gelýänler. Ýadymdan çykar. Şuň garaga ýerden gowup. Nemislerin bir nakılını men halayan, peydalanmayan zadyny başgalara berdiýe. Häzir görkesense. Ine nemisler gereksiz zatlardan şeýle diýýärler. Bir näçe günden kommunal ulug gelip, bularyň hemmesini swalka ekder. Emma şol wagtda çelini islendik adam özüne gerek zatlaryny alyp biler.
Bu utanış değil, bu normalni. Görüşüňiz ýaly bu ýerde heniz ulanmaly köp zat bar. Uly metal mangal, bağ oturguçy we divan, futbol derwezesi, lampa, çağılar üçin avtolog oturguçy, почти täzeje ütük gladilny stol, batut, çağılar üçin oýunjaklar, bizibor, dürli guruluş instrumentlaryny arasalap gaýtadan ulanıp bolýan instrumentlaryň bar. Elbetde düýbünden gereksiz zatlarym bar. Ýöne olaryň arasynda hakykatdan hem peýdaly zatlar duş gelip biler. Meselem, men почти täzeje ütük gladilny stol saýlap aldym. Görüşüňiz ýaly täzeje etiketkasam bar. Gladilny daskan türkmençe terjemesi näme? Kommentda ýazyň. Şeýdip köçede gidip barýan wagtyň gönüňe ýarayan, halayan zadyň bolsa, şeýdip öýüňe alyp gidiberýän. Şunun bahası internette gördüm. 45 euro, 60 euro töwerek. Abulum почти görüşüňiz ýaly täzeje eken. Meni bilen Germaniýa barada köp zatlary bilersiň. Şoň üçin podpisat etmäni, like goýmany ýatdan çykyrmaň. Germaniýa hoş geldiňiz. TikTok'ta Türkmenler fikret ya Germaniya gelin bak başka çok ya bak başka çok da mok bırak. Prosta içilen sular ineşi ne gala pulsularla bilen ya produktu ya olmasa da bilen ullanıp bolýada men pikirimçe Näçe çykardy ýa? 20 euro çykýarsy. Men 30 goýýan. 30-35 euro aralykda çykýar. Gidäte 25 euro çykardy. 30-35 Hadi aralykda. näçe diýen bırak hadi. Bu toýna. Bak la çıkar oraya. Yok benim başlatırım yanlarıma. Evet olmaz. 20. Ben 20 dedim. 20 dedim. Gördün değil mi? Yok benim başlatırım yanlarıma. Ha? Täzeledim laýda sawa. Täze ey yo. Goguzade arasada kakay. Ey göreýde ro. Yo koprabek. Onu ýal geçmedi. Kobra jol idara öy iş bir ütköş ýol geçdi. Probek neme däl o? Bir şoň ýekesi aýwa dot. Şu renk radnoy däl. Hawandan bu arzuwlaňa ýetdiňmi? Nemede? Arzuwamken, maksadymamken, esasy zat Allah ýoluma açyk etsin. Ýüregime görä ýoluma açyk bolsun. Hawa, ýöne arzuwlaňa ýetýänçäň sesiň çykarma. Durmuş göriplerden doly. Togra aýdýam. Sizem hojan diňlen bolýarmy? Assalamu alaykum dostlar. Hemme Türkmen dostlarymyň gyzyklanýan zady ikinji el telefon bazary. Şu Şanghayda ikinji el telefon bazaryna gitsek, hemme zady video alyp görkezek. Gitmeden öňürtüp birinji podpisat et, biram paýlaşma ýatdan çykarma. Gelen adyňa Floriya kolk trene muňa garap oturmaň soň içinden geçseňe içi duruşyny zal ýaly kolk gidýär. Seýle şu zdania tutuş. Näçe ta içinde kompýuter ma nausniňam sagada. Şu dukanyň bolsa men pastiýan tewda etýän dukanym halal jolan töwlemi. Ne iç şeyle. Köp yerler var. Ne telefonlar. Yine 10 Pro 256'lık. 5 milyona nurak diye. Ulan 16 Pro Max 256'lık. Bal 8 milyona nurak. $1100 tuvarak baha. Onun edilşiler ýaly içine aýlanýan on her türlü telefon zapçasları. Onun premium firetmek üçin bäde zatlar her türlü telefon soğutjan, iPad, kompýuter hemme zat bar. Ne bäde Android telefonlar bar. Bahalar gatardan Androidlar, ne bäde MacBooklar bar. Onun notebooklar bar. ThinkPad wapşa mardan. Awa $100, $50 amma. Bäremne Android. Bütün Xitay boýunça Android telefon aljak bolsaň gatardan amatly düşe. iPhone'um normalny. Ýöne hemme kişiň paniýatas biraz düşünen nokta şol iPhone Xitaýyň bolsa, made in China bolsa kan go halan oklar. Ýöne men özüm made in China-kin go görýän. Ýa bahan sorap berdim size iPhone 6s'ler 100 yuan 64 pamýaty. Instagram hemme de atjak ak bolon goý. Bahalar gatardan
$100, $50, daza $30-40, $100, $15 telefonlar alıp bolýar. iPhone 5, iPhone 6s. Solar ýaly telefonlar gatardan. Solar ýaly ulanlar men özüm telefonu içi zakat alamok. Menne zakat etmäň ýöne eger özüňiz Hytaýa mümkinçiligiňiz bolup gelseňiz, solar ýaly ikinji el telefon satylýan ýerlere habarlaşyp bilersiňiz.